Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men ýoksan Nurwan. Azatlyk radiosu 65 ýaşady. 65 ýyl mundan odal Stalinçi rejimiň bir taraply propaganda hassynda ýaşaýan adamlara alternativ habarlar ýetirmek ideýasyny gollanlar we azatlygyň türkmen diline gepleşikleriniň göz başynda duranlar ýatlananyna odaly ýuridik ilmleriň doktory Amanberdi Murat ýada düşýär. Ol 1952-nji ýylyň 15-nji dekabrynda Azatlyk radiosynyň Türkistan redaksiýasynyň müdürligine bellenýär. Türkmenistanyna doglan we bilim alan soňra Hitlerçi Germaniýa bilen uruşda Nemes goşunlaryna ýesir düşen Amanaga öz ykgallaşlary Murat Täsmirat, Allah Murat Kalmurat da bilen azatlygyň türkmen gullugynyň esasyny goýýar. Azatlygyň berýän gepleşikleriniň uzakdaky Türkmenistanyň nähili ýaň salanlygyny, kommunist ýolbaşçylaryň olaryň halka ýetirýän maglumatlaryndan nähili biňjalik bolanlyklaryny görmek üçin 1980-nji ýyllaryň türkmen gazetlerine göz aýlamak kem ýeterlik. Şol wagt olar ýyle ýetirýän senzurasyz maglumatlar üçin döwlet elçiligine näkimetde otdy, dönükler, haýynlar hökmüne näletlenýärdi. Emma soň 1991-nji ýylda esser dargap Türkmenistan garaşsyz ýurt bolanyny azatlygyň veteran jurnalistlarynyň türkmen halkynyň azat ýaşamak üçin eden tagallalary belli bir derejede ikrar edildi. Olary ýurda barmagy ýol açyldy. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow Azatlyk radiosyna interwýu berdi. Hatta Türkmenistanyň hökümeti 95-nji ýylyň noýabrynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyny öz edarasyna açmagyna hem resmi taýdan urusat berdi. Emma bu urusat hiç wagt kagazy ýüzünden iş ýüzüne geçmedi. Uzak ýyllar Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy bolan Sapar Murat öňe berdi we käbir beýleki jurnalistler söz, pikir aýtmak hukuklaryny ulananlyklar üçin ýyzarlanmalar derarly ýurdy terk etmäge mejbur boldy. Azatlygyň garaşsyzlyk ýyllarynaky işi we ýyzarlanmalar ýurt garaşsyzlygyndan ultamaýdan Amanberdi Murat. Murat Täsmirat dagyny hem gaty gynanlardy. Mysal üçin Amanberdi Murat Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 10 ýyllyk bellenýän günlerini jurnalist Nazar Hudaýberdi bilen söhbetdeşlikde ýene bir 10 ýylyň ýitirilenligini aýtdy. Kımmatly 10 ýyl wagtymyzy gaýbetdik. Bu dogry däl. Daşardan maslahat bermek kyn, ötedebek daňsat. İçinde ýagdaýy bilýär. Emma bu taýda bir jemgyýetçilik, guramaşyk jemgyýetçilik pikiri ýok. Mesele şunda. İşte bogup oturýarlar. Men ýene de bir söz aýtmak isleýän. Ýol başçylary ýerlerip, bu ýoluňdan gaýdyň, halka garşy däl, halk bilen beraber çykar ýol tapmagy çalışmalar geljek üçin. Azatlyk radiosynyň Murat Täsmirat dagdan soňky işgärleriniň arasynda garaşsyzlyk ýyllaryny dinleýijiler dürli ýyllarda azatlyga ýol başçylyk eden Muhammed Zerif Nazaryň, Nazaryň atlaryny has köp eşitdiler. Zerif Nazar azatlygyň Türkmenistana baryp ýurdun prezidentinden interwýu alan ilkinji we häzirlikçe soňky jurnalist bolup galýar. Zerif Nazaryň azatlyga ýol başçylyk eden ýyllarynda türkmen diline efire berilýän original gepleşikleriň wagty 1,5 sagada çenli köpöldürdi. Emma türkmen häkimetler Türkmenistanyny barha dinleýijisi köpelýän azatlygyň jurnalistlaryny ýyzarlamagy, ýanamagy goýmadylar. Netijede Kalmurat Kılıçdurdy, Rahim Esenov, Asrul Bayriyev, Döwlet Murat Ýaguliýew, Osman Hagalliýew ýaly odal kawarçylarymyz ýygyderli ýanarly. Azatlygyň häzir kawarçysy Sultan Asilwa bolsa bir näçe gezek haýwat atyldy. Şoň bilen birlikde Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk eden oğul Sapar Muradowa türkmen türmesinde helak boldy. Sapar Mehmet Nepesguliýew bolsa häzir hem türmede otur. Bugün 65 ýaşyny belleýän Azatlyk radiosu häzirdiňe radio däl. Eýsem ýurt içinde düşürilen fotosurat sergilerini, video reportajlary, internet sahypasynda çap edilýän makalary, ses ýazgylary bilen hem günni dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan we türkmen diline, rus diline, türkmen habarlar bilen gazaklanýan 100 miňlerçe adama baryp ýetýär. Bellemeler radioның iş gerimini inni 65 ýyl öňki ýagdaý bilen diýmäliň, 10 ýyl mundan öňki ýagdaý bilen hem deňeşdirmek asla mümkin näl. Dinleýijilerimiziň biriniň sözü bilen aýtsak, ol garaşsyz türkmen döwletinde bolup geçýän zatlaryň aýnasy we sene ýazgıçysy bolup durýar. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündüligi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Aşgabatda adamlara satylýan gündelik zerur haritlaryň möçberi çäklendirilen, dukanlaryň öňünde 80-100 adamlyk nowatlaryň emeleýän prosedurynda döwlet mediýasy bol haritly dukan tekçilerini görkezip, ýurtda azyk bolçulugynyň bardygyny öňe sürýär.
Şu hepdäniň çarşembe gününden başlap paýtagtyň döwlet dukanlarynda adam başyna gündelik satylýan unyň şekeriň odal kesitdenen çäk müçwörleri hasym kemeldildi. Mundan her adama günde 5 kilogram un satylan bolsa, ol häzir 1 kilogramy çelini kemeldildi. Özgedeginde şekeriň müçwöri 1 kilogramdan 500 gramy çelini azaldyldy. Şol bir wagtda bu çäkli derejede berilýän zerur haritler günde diňe 1-2 saatlyk eletirli bolýar. Ýagny olar tiz satylyp gutarýar. Aşgabatlylar daňdan 6-da iýem döwlet dukanlarynyň öňünde nowuty durup başlaýarlar. Sebäbi un, şeker, ýag çäkli derejede berilse-de olar tiz wagtda satylyp gutarýar. Olary hususy dukanlardan tapmak asla mümkin däl, diýip aşgabatly altyndaýda gurrun berdi. Haritlaryň adam başyna satylýan möçwerini girdilen çäklendirmeler bilen birlikde olar üçin nowuty durýanlaryň ýasyna hem çäk girdildi. Ýagny dukandaky tüwdügärler nowuty duranyň 18 ýaşynyň ýokdugyny çaklasalar, olar raýatyň pasportyny sorap bilýärler. Egerde bu raýat 18-den ýaş bolsa, onda ol nowutdan çykarylýar. Sebäbini soranymyzda gaýta üstümüze saňa galypdyrmy muny bilmek. Nowutdan çyk diýildimi çyk, bolmasa polisiýanyň eline tapşyrarys diýip gyýgyryp haýwadat ýarlar, diýip altyndaýsa gurrun berdi. Galybertide çäklendirmeler bilen birlikde diňe soňky 20 güniň içinde zerur haritlaryň bahalary 40% çemese gymmatlady. Mysal üçin ozal 1 manatdan satylan 1 kilogram un häzir 1 manat 40 teňgeden satyp çykarylýar. Bu ağırlykda ýurdun vilayetlerinde her adam başyna bir aýda 5 kilogramdan artyk un satmazlyk çäklendirmesi saklanyp galýar. Munyň netijesinde sebitde ýiti çörek ýetmezçiliginiň dürändigine üns çekilýär. Mara vilayetyna ýyg-ýygydan sapar edýän we ol ýerdäki ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän Sinçi Ýaýlym Begow häzir sebitiň owularynda çörek üçin 100 adymlyk nowutlaryň döreýändigini gurrun berdi. Çörek bilen üpsünesi marda son kuartta birnime kıymıştır. Şu çörek dukanına hem o vaxtda çörek berilmiyor. Çöregim ahir ele 2 ukanka berilýär. Ýöne şäheriň iň esasy merkezlerinde çörek satylanyny ýöne uly nowatlar dörýär diýip aýdýarlar. O taýp barsaňam ýetenek diýerlerde şonýal gurulmady. Bu ağırlykda mihmanhana, kongresler zali we beýlik sosial ähmiýetli disgalary 100 millionlarça dollar harçlayan Türkmenistan adaty raýatlaryň %100 bolýan kynçylyklary barada kelam söz aýtmaýar. Munyň deregini ýurt başçysyny ilatyň hal ýagdaýynyň gowulanandygyny öňe sürüp ozalmut berilen kommunal hyzmatlaryny ýatyrýar. Döwlet mediýasy hem ýokarky beýan edilen ýagdaýlar barada dymyp, tersini dürlü dümen şol sandy un, ýag ýaly haritlardan doly dukan tekçilerini görkezip, ýurtda harit bolçulugynyň bardygyny öňe sürýär. Qadarly dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izlerläp bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýärin. Azatlyň habaryndan soň Lewapda mektepleriň ýol başçylaryndan näçe pul alandygy soralypdyr. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistandan gelip gowşan maglumatlarda Lewap vilayatynyň mekteplerde baharyň gelmegi bilen ýaýwanlanjak çäreler üçin diýilip öňünden käbir tehniki işgärleriň aýlyklaryndan mejburi ýagdaýda 30-35 manat meçwerini pul tutulmaga başlanandygy bildirilipdi. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap vilayatynyň käbir etraplaryndaki mekteplerde işleýänleriň aýtmagyna görä, şeýle maglumat 20 fevralda Azatlyk radiosynyň habarlar günneliginde halk köpçüligine ýetirilen günniň ertiri Lewap vilayat häkimliginiň bilim maradaky ýol başçylarynyň görkezmesi boýunça ähli mektepleriň müdürleri we olaryň ornmatarlary giýjäň ýarymyna ýörüte ýygynaga çağırlypdyr. Vilayat häkimliginiň bilim bölüminden geçirilen ýygynaga etraplaryň bilim bölümleriniň ýol başçylary, hukuk goraýjy edaralaryň
wekilleri we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gatnaşypdyr. Ýygnakda mektep müdürlerinden we olaryň ornmasarlaryndan çäreler üçin diýilip kimden näçe möçberde pul alanlygy soralypdyr. Ýöne olaryň hiç biri bu sowala jogap bermendir. Welaýatyň bilim bölüminiň ýolbaşçylary ýygnakda mektep müdürlerini we olaryň ornmasarlaryna käbir mekteplerde tehniki işgärleriň aýlygyndan çäreler üçin pul tutulýanyň barada Azatlyk radiosundan çykan maglumatyň ýygyny derňemek üçin sizi ýygyna çağırdyk. Näme üçin öz içerki meseleňizi öz araňyzda çözmän onu Azatlyk radiosynyň üstü bilen halkara metbuada çykarýaňyz. Mekteplerdäki işgärler näme üçin arz şikayetlerini size hem bize dälle başga adamlara aýdýarlar. We soň bu maglumatlar Azatlykda çykýar. Şeýle maglumatlary daşary ýurtlara kimiň getirýänliginden habaryňyz ýokmy? Mekteplerde öz işgärleriňiziň düzgün tertibine seredip bileňiz ýokmy diýen sözler aýdylypdyr. Şol ýygyna gatnaşan käbir mektep ýolbaşçylarynyň anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna habar bermegine görä, ýygnakda hukuk goraýjy edaralaryň we howpsuzlyk gullugynyň jogapkärleri bolan üçin mektepleriň ýolbaşçylary hiç gili gepläp bilmändirler. Olar şeýle ýygynyň geçirilmegi, aýlyklaryndan çäreler üçin pul tutulýanlary begenlerdi we olar inni çäreler üçin pul talap edilmezligine garaşýarlar. Ýöne inni çäreler üçin oğurlan dowam edip gelýän pul talap etmek düzgünniň dowam ettirilmeli däli warasyndan bolsa ýygnakda ýolbaşçylar hiç zat aýtmady. Ýolbaşçylar diňe Azatlykda çykan habaryň ýygynyň derňelýänligini aýtmak bilen yetindiler diýip sözleriniň üstüne goşýar. Ýatlap geçsek Azatlyk radiosyna ýüz tutun. Lewap welaýatynyň Çärje etrafyndaky käbir mektepleriň işgärleri geljek aý etraplardaky bilim edaralaryna başlajak çäreler üçin ýen görnüşde mejburi ýagdaýda işgärleriň aýlyklarynyň 30-35 manat möçberine pul tutulýanyny bildiripdi. Şonda mektepleriň ýolbaşçylary olara diňe bu aý däl, eýsem bundan welak ýygyderli ýagdaýda geçiriljek çäreler üçin aýlyklardan şeýle puly her kimiň bermäge mejburdygyny aýdypdylar. Sözü jemläp aýtmaly bolsa, Çärje etrafyndaky käbir mekteplerde tehniki işgärleriň aýlyklaryndan çäreler üçin diýilip 30-35 manat möçberine pul tutulmagy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna gurnajak saparynyň öňü syrasyna gabat gelipdi. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Türkmenistanda yerli we halkary uçur biletleri gymmatlar diýilýär, resmi bildiriş ýok. Aşgabatda Türkmenistanyň milli howa ýolu gullugy ýakyn wagtda käbir halkary reýsleriniň bakalaryny ýokurlandyrýar diýen gurrunlar bar diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy habar berýär. Azatlygyň beýleki bir paýtagtly gurrundyş bu barada heni resmi görkezmäniň ýa-da bildirişiň ýokdugyny taýýar. Türkmen howa ýolları döwlet milli gullugy 5-nji martdan başlap Aşgabat, Moskwa, Aşgabat uğur boýunça gatnawy amala aşyrýan reýsiň biletini 1500 manatdan 2 esse götürüp 3000 manada Aşgabat Istanbul aralygyny gatnaýan reýsiň iki tarapynyň bahasyny bolsa 2300 manatdan 3000 manada çykarýanlygy barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatly korrespondenti aviakompaniýadaky Anamdar çeşmetine salgylanyp habar berdi. Azatlyk radiosy aviabiletleriň bahalary barada hasanyk maglumat almak üçin ýurdun içindäki täze tendensiýalar ýakynan ýygyrlaýan Aşgabat ýaşaýjysy Murat Bugaýew bilen habarlaşanyna ol hem bu gurrunlary tasdiklap Türkmen howa ýollaryna degişli yerli reýsleriň bahalarynyň 25 götürüm, halkary reýsleriň bahalarynyň 30-40 götürüm gymmatlajakdygy barada maglumat berdi. Ýöne edil häzirki wagtda bahalaryň öňküligine galýanyny sözüniň üstüne goşdy. Soňyan maçarny ismini bilemýäpdir. Olan baha garanok. Öňkün kurupdy dönem bir kanadym bilet alýansa garaşdym. Dogurdunum şu Krasnovodskaň 96 manat bir tarapyna. Türkmen maşa. Şol 96 manatlygyny haklanypdyr. Türkmen awady Çärje 85 manat bolam şondan eken. Ýöne şu aeroportyň öz işgärleriniň gurruny bahalar galýa diýdi. Diýip Bugaýew belledi. Aeroportyň işgärleriniň bahalaryň 1-nji martdan başlap galjakdygy barada aýdan maglumatlaryna salgylanyp Aşgabatly synçy gurrunga şeýle dowam etdi. Yerleri birinden almaly etdirler. Näme üçin reýseklerini bilen oklar 1-nji martdan almaly etdirler. Yerleri 25%, daşary ýurtlaryň 35-40% gymmatlajakmyşyn. Edil şol garnandyr. Garjakly hakkymny tutuş aeroportu demäň aeroportyň öz işgärleri gurrun edýärler.
ýerde. Diýip Bugaýew sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň Türkmen howa ýollary gullugundan agdalýan gurrunlar barada telefon arkaly maglumat almak synançyklary başa barmady. Gullugyň telefon belgileriniň ählisinde diýen ýaly tehnik näsadyga çalym edýän ýöne şol bir wagtyň özünde adamlaryň gullukdan bu meseleler boýunça maglumat almak mümkinçiligini çäklendirip biljek ýagdaýlar sebäpli Türkmen howa ýollary bilen aragatnaşyga geçip bolmady. Amma Murat Bugaýew degişli gullugyň telefon belgileri bilen bagly dören ýagdaý barada da agzap şeýle diýdi. Hemmesini ýap goýupdyrlar da. Men dedim, näme üçin olary ýap goýýan? Siz diýsem, ay açylar diýe. Berilen jogabym bu wagtynça jogap berip bilmez diýip diýmek şu adamlar jan etmesin diýip adamlar ören sözü şeňilligem döreden oklar da bilet boýunça. Sözümüzün başyndaky biletleriň bahalary barada täzeligi ýetiren habarçymyz Istanbula gatnaýan reisleriň biletlerini öňünden almak üçin Türkmenawadyň aviabilet satýan kassalaryna uzun nowbatlaryň döreýändigini habar berýär. Şeýle-de ol Istanbula gidýän ýolagçylaryň köpçülikleriniň uçura goýberilmeýän halatlarynyň bolýanyny, bir reisiň özüne 20-30 goloý adamyň uçura goýberilmeýäni bilýändigini bellidi. Bu ýagdaý öňünden bilet satyn almazdan halk arasyna dasatka çykmak diýilýän usul bilen, ýagny uçurda mümkin bolan boş orunlary aeroportda satyn almak maksady bilen howa menziline barýan ýolagçylarda umyt döredýär. Adamlar uçura goýberilmedikleriň ornuny uçura minmek üçin aeroportda sanawy ýazylýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berdi. Reisden 20 adam uçura goýberilmedik bolsa, şolaryň ýerine uçura minjek bolup nowata ýazylýanlaryň arasyndan gaty ise 5 adama bilet satylýar diýip habarçymyz sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýyzyrlaýan synçylar soňky bolýan özgörüşlere salgylanyp Türkmenistanyň häkimetleriň raýatlaryň daşary ýurtlara çykmagyny çäklendirmek ýermäge synanşýana çalym edýändigini belleýärler. Meselem goloýda peýda bolan maglumatlarda türkmen häkimetleriniň raýatlaryň daşary ýurda çykmagyny we ol ýerde galmagyny mümkinçilik berýän biometrik maglumatly ila tarasyna zagran diýilip atlandyrylýan pasportlarynyň möhletini bir ýyl içinde çäklendirmegi gödeňini tutýandygy aýdyldy. Ýatladyp geçdik Türkmen howa ýollaryny Aşgabat Istanbul aralygyna gatnaýan reisiň iki taraply gatnawynyň tölegi 2015-nji ýylda da tas 25 götürüm gymmatlap, onuň wagty şonu 1200 manatdan 1500 manata ýetirilipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet serket gullugynyň ýolbaşçysy Begenç Gündogdyýewiň harby derejesine dikeldi. Polkownik Gündogdyýew general-mayor derejesindäki harby adyň berilmegi hakyndaky permana 1-nji martda döwlet baştutany tarapyndan gol çekildi diýip resmi media habar berdi. Ýatladyp geçsek döwlet serket gullugynyň ýolbaşçysy general Gündogdyýewiň harby ady 2017-nji ýylyň 15-nji awgustynda polkownik derejesine çenli peseldiripdi. Şonda prezident Berdimuhammedow wezipä borçlaryny kada laýyk berzay etmänligi üçin we öz gol astyndaky gulluga gödökçüligi goşudanlygy üçin Gündogdyýewe bir käýin çemberipdi. Prezidentiň bu permanyndan habarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä bu karar Islam döwleti toparynyň söwüşçileri bolmakda guman edilen 4 adamyň ahal vilayatynyň haky etrawynda ele salynmagy bilen bagly bolupdyr. Ygtybarly çeşmeleriň bellemegine görä Gündogdyýew 2017-nji ýylyň iýul aýynda ýüze çykan şol waka bilen baglylykda harby derejesinden mahrum edilipdir. Üstesine prezident Berdimuhammedow öz harby ukybyny görkezip geçiren türgenleşikleriniň hem söwüşçi bolmakda guman edilýänleriň döwlet serkedini bozmagy bilen bagly wakanyň ýa-da gabat geçirilenligini çeşmemiz belledi. 2017-nji ýylyň tomsunda Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Iran we Awganistan bilen serketlerinde hususan da Awganistanyň Demirgazyndaky Hirat vilayatyndan söwüşçi bolmakda guman edilen adamlaryň Türkmenistanyň territoriýasyna geçenligini Gorunmak ministrligindäki öz çeşmesine salgylanyp habar beripdi. Geçen ýylyň oktyabr aýynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun döwlet garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönüminde harby we kanun goraýjy daralarynyň ençemetiniň ýolbaşçysyny şol sanda ýangy ýakyndy bir käýin çalan resmilerini öz kakasy Mälikguly Berdimuhammedow medali bilen sylaglapdy. Şonda medal alan ýolbaşçylaryň arasynda Begenç Gündogdyýew hem bardy.
Bellemeli ýeri Türkmenistanyň serket goşunlaryna 2016-njy ýylyň mart aýynda ýolbaşçy berilen Begenç Gündogdaýewiň harby derejesinden peseldilmegi birinji gezek däl. Gündogdaýew 2011-nji ýylda Gorunmak ministri bolan döwründe wezipe borçlaryny kanagatlanarly berjay etmänligi sebäpli harby derejesi peseldilipdi. Şol döwürde prezidentiň gaharlanmagyna Abadan şäherinde oktyary saklanýan skladda dören partlama sebäp bolupdy. Resmi maglumaty görä 2011-nji ýylyň 7-nji iýulynda Abadanda bolan partlama zerarly 15 adam wepat bolupdyr. Azatlygy line ulgamynda Gosmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dolu gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýarys. Gosmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Azatlygyň kepek nowatlary baradaky videosy halk arasyna seslenme döretdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan Ak çeşmesiniň fevralyň 2-nji ýarymynda Daşowut welaýatyna surata düşürildi diýen we 26-njy fevralda saýtymyzda çap edilen video ýazgyda kepek taşaýan ýüklogyň töweregini uly basawatlygyň döreýänligini görmek bolýar. Erkek adamlar, aýal gyýlar we hatda çağalar ulogyň daşyny emele gelen basawatlygyň arasyna kepekli ulogy minip öz bedirelerini we gaplaryny kepek doldurmaga synanşýarlar. Ýurdun Demirgazyk welaýatyna düşürildi diýilýän gyzgylygly kepek nowatynyň bir kartinany canly görkezýän videonyň peýda bolmagy bilen onuň Azatlyk radiosynyň saýtyna we sosial ulgamlardaky hasaplaryna çap edilmegi okuyucularyň we tomoşaçylaryň arasyna seslenme döretdi. Agzalýan videonyň hususan Azatlygyň Facebook sosial ulgamyna hasabyna çap edilmegi bilen okuyucular videonyň aşagyna dürli kommentariýler galdyrmak bilen öz reaksiýalaryny görkezdiler. Mysal üçin Mähri Begmuradowa atly ulunjy şeýle diýär. Olar ýary bolsa ýurdun ödüne iş köpeltmeli, para horlugy azaltmaly, sada halkyň hem gazanjyny köpeltmeli. Zagranyň surogyny azaldanyň bilen hem aç halky zor bilen ýurtda saklap bolmaz. Möhleti azalaýanyda halk ýurtdan çykmagyň bir alagyny tapar. Hiç kim öz ýurdundan gidesi gelýändir diýip pikir edemok eger gazanç iş bolsa. Bahar Recepowa atly ulunjy hem türk dilinde galdyran tesbirini halkyň ýagdaýynyň agyrdygyny belläp, bir zada etmeli diýen pikir bilen sözüni jemleýär. Ýyldızhan atly okuyjy hem özüniň türk dilinde galdyran tesbirini ýurtdaky zawod fabriklerinde iş bolsa adamlaryň çağalaryny öz ýurdundan taşlap, özge ýurda keypine işlemäge gitmejekdigini çaklaýar. Yıldız Geçin atlı okuyucu bolsa 2 hepden mundan odal yurduma gittim. Bakalar ot ýaly, maşgalam ören agyr ýagdaýdady. Nädip düşündirjegim bilemok. Özüm talip bolansaň elimden gelýän zadam ýok. Ýekete akdilegim halkyň göz açylsyn. Indi näme boljak bolsa bolsun diýip türk dilini galdyran tesbirine şahsy pikirlerini beýan edýär. Tagyn Niýazow atly ulunjy hem özüniň türk dilini galdyran tesbirini Hudaýa şükür edeliň, ynha seredin Siriýada bolýan zatlary diýip garaýşlaryny beýan edýär. Nur Esenova atly okuyjy hem özüniň türk dilini galdyran tesbirlerini Türkmenistan watanymyzy bulajak bolup azara galmaň, türkmen halky beýle oýunlary aldynmaz diýip öz pikir garaýşyny beýlekiler bilen paýlaşýar. Gülsana Mamanowa atly ulunjy soňumyz haýyr bolsun inşallah diýen dilek bilen öz garaýşlaryny beýan edýär. Ýyldızhan atly okuyjy bu näme üçin şeýle bolduka diýen sorag bilen özü ýaly sosial mediýanyň ulunjylaryna ýüzlenýär. Ihlas Babazynow atly ulunjy olimpiada boldy, şondan niýip aýdylýan kynçylyklara delil getirmäge synanşýar. Muňa bolsa Lokman Deniz atly ulunjy olimpiada geçirilen ýurtlara daşardan pul ýaýar diýip öz pikirini aýdýar. Bu söze goşulan Arif Kızmaz atly ulunjy korrupsiýaň bar ýerine gelýän pul döwletiň gaznasyna däl-de başga adamlaryň jüýdüne gidýär diýip jogap gaýtarýar. Yine de söz alıp gurrunga goşulan Lokman Deniz atly ulunjy gahar etmäliň, biraz sabr edeliň. Ynha görersiňiz özüňiz hem geň alarsynız, Türkmenistan watanymyz öser diýip umyt bildirýär. Umyda Jumaýewa atly okuyjy dolar galdy, bazarda bakalaryň ýanyna barar ýaly däl, towa diýip tesbir galdyrypdyr. Aziz Meredow atly okuyjy, al saňa gerek bolsa meniň ülkemde un ýok, biz ýetişdirýäs, ýöne özümize ýok diýip türk diline pikirini beýan edipdir. Mähri ýoldaş atly okuyjy bolsa gel gör beýik türkmen maşy gör halkyny diýip öz tesbirini türkmen maşa ýüzlenýär. Jahan Galandar atly okuyjy bolsa Daşowuzda kepek iýen oklar mallary berýärler. Onuň ýaly zat ýok. Maşgala başyna aýda bir halta un berýärler öz bakatyna diýen bolsa, muňa jogap gaýtyran Ilham Açylow, "Hawa bilýäs, adam maşyna 5 kilogram berýärler, öz bakasy diýýäniň 200 manat olam tapdyrmaýar" diýip tesbir galdyrypdyr. Umuman agzalýan videonyň aşagynaky tesbirler we dürli reaksiýalar häzir hem azatlygyň sosial ulgamlardaky hasaplaryna dowam edýär. Siz hem sahypalarymyza girip öz pikirleriňizi biziň bilen paýlaşyň.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.